Peygamberimiz aytıptır da "Et-tu'dadu fi kulli şey illa fi amalil ahire." Ravahu Abu Davud. Cayillik qowzattır. Howluk manjyk bir iş etmek qowdur diýipdir. Emma ahiret işine howluk diýipdir. Öz ahiretyňdan çüreyim, Hudaý Taala'nın hoşlugyndan çüreyim işe howluk diýipdir. Acele kara şeytan dünýäň işindedir diýipdir. Emma diniň işine, Hudaýyň hoşlugyndan çüreyim, öz ahiretyňdan çüreyim, ha ertiýe derin, bir gün görerin, häzir oňa maňatlaşaryn, görerin ejem näme diýe, görerin dädem näme diýe, görerin hemsaýam näme diýe, görerin oturşýan adam diýme diýipdir. Peygamberimiziň aýdan kefi. Addas gününi güýmemedi. Soň nämeden çym gününi güýmemedi? Biz günümiz kimden çüreyim güýmeýäs? Obudan çüreyim, falanydan çüreyim, o falanydan çüreyim. Däl suretiga Hudaý Taala ýeke özümiz jogap bolup barmaly. Addas düşünüpdir onu. Yekece وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Beyk Allah'ın kelamı. Yeke gelersiňiz diýipdir. Yekece gelýäňiz maňa diýipdir. Jogap bolmaga. Addas düşünüpdir. Dostum, oturşýanym, bagyň eýesi ýok. Billi ýabyşdy. Inni bizim her zamanında da var. Emma şu zamanna bir ulukon dert, bir mirisçilik, yayran bir mirisçiliğin miri Arapla tesvif diye. İşimiz ertiye koymak. Şunun üstünde bir mi gurruna değil, o hem inşallah metlebin iyidin alıp gidersin. Her kim öz yağdayın fikretsin. Bir qawy iş, her bir musulmanyň ýadyna düşýär gezip bäkä. Bir jowan oglan ýa bir jowan gyýdy oglan birden Hudaý taraflyn ferişte ýüregine oklaýa, "Aý şu günäni men äpbereýin" diýe. Bir öwrenşen hemişe bir günäge murtakip bolup be, "Aý şunu men äpbereýin" diýip ýüregine düşýär. Her bir musulman adama. Şon bir tor ferişteler Hudaý Taala iý beripdir. Fakat musulmanlaryň ýüregine gowynda oklap otýdy. Pek Allah'ın lütfü bi. Ay men inni şu günahın äpbereýin boldy miden näme diýdirýän. Ay men inni Qur'an-ı Kerim okyp başlaýyn. Kädi her gaýsyňyň ýadyna düşýändir. Ay men bir Qur'an okuyayım. Ay men bir Qur'an hefsedeýin. Ay men bir gawy işedeýin diýip ýürege düşýändir. Şon pek Allah ferişteyi berýär biziň galbymyza goýmaga. Emma şu taada biz näme etýäs? Gowdygyny bilýärsa, ay arada gelsin diýip şonu göddeşýär. Ya aýt geçireýin diýär. Ya imtihanatlam geçsin diýär. Öwde imtihanatlam maşo geçsin. Öwde toyum maşo geçsin. Oglanjyk dünýäge gelecek bolýar şo geçsin.